Gaýrat et diýildi-ow, düýn adam ýaly. Salowmaleýkim. Waleýkimessalam, saglykmy? Ow, bir gapymyň jaňyny oňaryp beräý diýdim, bir gaýrat et diýdim är-ow, haýyş edildi. O nä barmadyk bolduň-aý? Ba, bar, demiňi alsana-ow, bardym-laý, bi. Bardym, daň bile bardym-a. O nähili? Gapyň jaňyny basyp durdum, günortana deňiç basyp durdum, biriňem jogap bermedi, ondan öýkeläp gaýtdym. Äý, dikgim, Hä? şu kelesaň diýilýär-ä. Hawa. Şonda iki sany lawamy ýa bir lawamy? Kele. Kelesaň diýilýär-ä şonda, iki lawmy ýa O bir näme etjek-aý? Hezil edip birine diýjek. Aý, şoň ikisine deregem samsyk diýip goýber. Ikisine deregem sen samsyk onda. O näme üçin-aý? Ohow, şo gapymyň jaňy işlemänsoň seni çagyrýan-da, how. He. Gapyň jaňy jaňy işleýän bolsa seni başyma ýapaýynmy? A şeý diýip aýtmaly ekeniň däl-aý. Äý, onsoňam Madik jan. He. Ony meň özüm oňaraýjak. He. Men birhili ýaramajak bolýan-laý. Beňňä sapaýmaly bolupsyň-eý, näme bolýa? Içim agyrýa. Hö! Içim? Hawa, içim agyrýa. Haw, içiň agyrýan bolsa içimi bejerip ber diýmeli ekeniň-dä, gapyň jaňynyň bärik näme dahyly bar? Sen näme iç bejerbilýäňmi? Aý men içem bejerýän, daşam bejerýän, bejermeýän zadym ýok-a meň. Heýlemi? Hawa. Onda Madik jan, He. içimi bejerip bersene. Azrajyk daşrak dur, hä bejerjek bolaýyn. Hany? Gözüň giňräk aç. Äý! Men saňa gözüm agyrýa diýemag-ow, içim agyrýa diýýän. Içiň agyrmazlygy üçin ilk gözüňi bejermeli-dä-ow. Heýlem. Öňden çykan zady ýuwman iýip berseň içiň agyrar-da. Heýlem. Intägem şükür et sen şu taýlarda durubilýäň. Heýlem. Bu gözüň bilen iýibilen zadyňy iýseň sen Bärde durubam bilediň ýokduň-la. Hä, şeýlemi ýa? Hawa, şeýle. Aý, aý, men näbileýin-aý. Gyýw, bärdemiň? Salowmaleýkim. Oho, keýwany! Hä? Äý, Dikgi jan, Hä? gözüň aýdyň diý. Näme, näme? Gözüň aýdyň diý. Gözüň aýdyň, näme? Sered-ä, gelnejeň gelipdir. Waý, tüweleme aýryşdyňyzmy? Äý, Aýryşarmy how? Hä? Ine, bazara gitdi, üç sagatjyk boldy, eýýäm geläýipdir-ä. Üç sagat? Keýwany, üç sagatjyk boldy, eýýäm geläýdiňmi? Açary ber, açary. Hä, açarmy? Men açary. Hawa, öýde pulumy galdyryp gidipdirin-ä. Oho, puluňy galdyraňda üç sagat. O puluňy alyp gitseň haçan geljek, keýwany? Haçan gelemde näme, öňem gaharym gelip dur, sen bir gaharymy getirme. Hä, nämä gaharyň gelýär, keýwany? O ýaňy çepbelen köçesinden geçip gelýän ol iki sany çaga gyýbatça ýaly barýar, hana diýip gyýbatym etýärler. Keýwany, seni o taýda-da tanaýan ekenlerm-aý. O, tanalmaýanrak köçäňden aýlanyp geçäýmeli ekeniň-dä. Nirden geçjegimi senden soramok. Eýlem, bor, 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 Haý, sorama. Potdyş kaka. Haw. Aý, gelnejemi depäňe çykarypsyň-a. Aý. Eý, şolara dagyn üstüňe gygyrdyp durman, gapyl-eý diýip gapyldyryp bolanokmy? Aý, biziňkiler şeýleräk-ä, siziňkiler gapyl diýseň gapylýarmy? Aý, meňki uzak gije azar berdi o gün. Hawa, näme diýip? Pomma haber, ystapyl haber, ejemlere gitjek, mamamlara gitjek. Hawa. Alsaň alyp geç, gümüňdenem agyryp gitsene diýdim, lap bolaýdan-a ýöne. Aý, nätdiň-aý? Hawa, gepem çykanak gürrüňem. Hä, şeý diýsene. Wiý, ýogsa-da men gelnejeňi göreýin diýip geldim daraý. A bazara gitdi-ä, näme etjek ony? A düýn ogluma sögüpdir-ä gelnejem. Näme diýipdir? Kakaň-a öküz, ejeňem geçi diýipdir, indi ogluma men näme bolýan diýip aglaýa. Äý, äý, şükür et. Agyň bolmanda bir ejeňem sygyr diýäýmeli-ä-how. Äý, dik. Bir ogluma näme-de bolsa sen öküzçe bolýaň diýip boljak, indi näme diýjegimem bilemok oňa. Äý, Dikgi jan, Näme? käýarym-a, şeýdip keýwany hakykat aýdaýmasy bar-da-raý. Şeýlemi-eý? Hawa, men oňa. Hakykat daş keşbiňden ýüzüňi aýtjak bolsaň-a saňa näme diýjegimizem belli däl. Şeýlemi? Hawa. Aý, neme, ogluňa ýör, men bagyşla diýerin-aý. Ýör onda diýjek bolsaň diý-dä. Ýör, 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 Dikgi jan, alla diýip, ýör, aý. Oguljygym, oguljygym.